Esenlikler, o değil. Tavukinin. Bugün azıcık değişik geldiğim video çekmeli oldum. Türkmenistan'ın arada yine de Türkmenistan'ın arada olunda halkımızın başında näl oyun oynayanlar şonu bir düşüncüm boyunca açıklamakçı da. Yine seyredin sonku 4 yaş ayın içinde cerim üstüne cerime çıkandır. Näme sebäpine şonun aslyndaky sebäbine fin edelim. Şöyle bir ýagdaý bar. Döwlet guruluşy bolan ýurtlarda ekonomik kriz ýaşalsa, Türkmenistan daýly 97'den men özüm bilişime 97'den ardyňa kriz diňen şol krizde ýaşatyp gelýärler da. Sistemaň esasında. Indi şol döwlet guruluşy bolan ýurtlarda kriz ýaşalýan bolsa, iqtisady kriz bolsun ene. Diňe iqtisady kriz barada gurulma diýenler şo wagt. Şonda näme diýär? Hökümet ýa-da döwlet başyndaky adamlar näme diýär? Her türlü ýollaryny gözläp başlaýarlar halkyň bähgidine gerek boljak. İş güç mümkinçiligini açýarlar. Toprak halkyna berilmedik olan toprağı berýärler. Ýurtdaşyna eksport etmäne mümkinçilikler ötýärler. Bunu finansistler esasy iqtisadçylar has goýýarlar. Ýöne indi Türkmenistan bir koloniýadyr. Rus imperiýasynyň koloniýasy. Şo sebäpli iqtisady krizden çykma, diňe iqtisady kriz barada gurulma diýerler şo. Iqtisady krizden çykma ýa çykaryp bilme mümkinçilikleri ýokdur. Ama şonu bildirmemek üçin näme diýerler? Halkyň öňden ana senediň büdjet işgärlerini diýip adlandyrýan adamlara aýlyk berme mümkinçilikleri agyrlaşandyr. Ýylda galdyrylýan 10 götürme aýrylandyr. Pensiýa çyksa adamlar çykaran oklar. Yani büdjet diýip toplanýan ýerde pul ýok. Gaty näme krize giripdirler. Öňe kriz daha beterleşipdirler. Indi bunu nähilýärde bu sisteme nähilýärde halky indi halk isyan etmeli, iş ýok, güç ýok diýip näme şoň öňüni almak üçin seni günahkar edip senin puluňy alýarlar. Sen undama seni günahkar edýän. İşte abi 81'den bäri 1881'den karatyn sistemi otýar nämede Türkmenistanda. Ondan ýene de öz protokol boýunça dowam edýärler da. Näme diýär? Oğlum gije 11'den soň o taýy gidipdir, bu taýy gidipdir. Mektebe eşiginde barmandyr. Ondan soň o taýdan ters elden geçipsiň. O näme görkezýär? Ýurtda kanun işleýändigini, ýani kanun üstünligini görkezjek bolýarlar. Bulam seni günahkar edip sen puluňy alýarlar. Jerimeni ýokarlandyryp alsalar, ýylyna gaýtarmalylar da bu puly. Bir taraplaýyn işläpdi. Indi neşeser işler oğlun ýydyň ulany bolsa diýär. O neşeser işlerin ulany andyny bilseň ýa ulanjak näme sebäpden Türkmenistanda neşeser işler so. Şo jogaşerni de jogap gözlemek gerekli. Indi şöyle oraya da var. Buların da şöyle baskıcı nemede saklayalar da halkayı. Sine sonki vaktin dowamında deport was. Men Türkiye Cumhuriyetinden barsın, Rusya'dan barsın, başka yerlerden deport olup baran adamlara 5 yıl basýardylar. Doğru mu? Indi şonu 1 ýyl indiripdirler. Näme üçin edýärler? Şol içeride agram saklamamak üçin, yani halk isyan etmesin diýip bu ýa düşen durumundan çıkalyp edilemesin, çıkalgan daşda edilesin diýip edilýän oýun 1 ýyl deport edýärler, soňky ýyl ýene de orlup çapylyp, ýene de ýurtdaşyna gulçylyga gaýdanyň edýärler da. Yani halkyň gaharynyň derejesini peseltýärler. Suw oýnasa, nahar gaýnasa, dol gapany
kapı koysan yarılayandır, patladır. Bunda ne diyorlar? Şu gadanın kapacağını grafını açık koyarlar. Ondan dökülünce köpükler yani daşına akıp durur yani. Gadanı yani sisteme tesir etmez yani. Şunun adı şunun için Gurban oğlu ön yaramazdı, ya Sayyid doğru ön yaramazdı, Niyazov yaramazdı, yine Serdar yaş ol oňarar, ya da yine Serdar oňarmasa ayalda onu görünüp başladı. Ol oňar ol has yaş dip, has neme, işen ver, ya işçen dip tanıdıp, her türlü mışmışları mehemeňsinden halkyň içine ýaýra edip billerler, ya ýaýratýarlaryň belli kısmyny bu sistema ütlemese edil şu vaatga oturdular neme reforma edip bilmeýär düzgün. Şonuň üçin her türlü oyun neme sözler bilen ýa ýenel. Yani Milli Halat Komiteti'nin näçe ýyldan beri dollaryň näme üçin ýurtda dollaryň 2 kursy bar diýilse. Hakyky bazar nemesi kursi halkın alış-salyş edýäni. Biram halkın puluna ýakyn kısımlar belli bor. Bir bölejik adamyň ulanýan ýeri bar, bankdy ulanýan ýeri bar. Ardan ölüşünden aýlap edýärler. Näme üçin şu ýagdaý bar diýilende muhamelere näme diýdiler? Diýdirdiler. Nemede bankda yakın wagtda bankda durjakmyşyn, yani dollar kän boljakmyşyn, öz wagtyndan boljakmyşyn diýip. Yani indi bu näme görkezä? Ýurdun içinde dollaryň, yani valyutanyň diýip edin, iki kursynyň badygyny kabul etdiler. Bular ýöne kabul edýän bolsa, näme üçin şonu maşmışyň üstünden halka ýetirýärler. Halkyň kulağyny kam neme diýerler, dıkaýarlar da pikir edip bilmezýärler yani. Sen döwlet neşriýaty ýa metbuaty diýip aýtdy, döwlet mediasy diýip ulanýan ýerler bar. Şo taýda aýtsa bolanoklarmy? O halkymyz edis halkymyz o şu neçeler dolar 2 kursy bar diýeni ýakynda biz şonu banklardan alyp bilerine diýär mümkinçilikler ötjek diýip reformalaryň şeýle etjek diýip aýdyp bilerdiler. Aýdan oklar ýa sistem ruhsat beren o anonim işledýär hemme zady. Sözde demokratiya, sözde hukuk. Yine orada hatta Staden hukuk diyen sözde çıktı. Türkmen portalı diye adlandıran Rus portalı vardır. Şonun yandaş kömekçileri aydiyalar. Ayda oraya da ayın plançasına bir gün ya 2 gün hukuk maslahatı verilecektir diye. Hukuk ödüp verilen o. Näme diýjek bolar? Şol diýmek Türkmenistanda kanun işleýär diýjek bolýarlar da. Hukuk ödüp verilen hukuk öwredilýändir mekdeplerden, universitetlerden. Ýurita şo metbuatynda ýazylýandyr. Ondan soň ýa kaýdy institut bardyr, onuň Türkmenistanda da Demokratiýa instituty bir da meňdeş bir oýlap tapdylar. Onun ýaly maslahat verilen hukuk öwredilýändir. Hukuk öwretseler halkyň gözi açyljakda. Şonuň üçin karatilne sistema onu öwretmeýär halka. Şonuň üçin halkymyz bulardan hiç bir täzelige garaşy oturmaň. Yani arada bir küçüllükde bayram aldı. Halk köçe çykdy, isyan etdi, demir ýolar. Şo taýda biz aş diýip çykýarlar. Doğrudan ýa berdiler, un berdiler, ýylyna gaýtarıp berdiler halka. Şondan näçe ýyl geçdi, ütgeşme bolmam, diňe batýandyr Türkmenistan gününe. O taýda Hytaý firma açyljakmyşyn, bärde öýtjekmişin. Hytaý firmanyň näme üçin açýan Hytaý firmany halkyň näçe öteremine iş boljak. Yani ol ýeňiräk tarawy. Indi muň agyr tarawy bardyr. Sen Hytaý firma gelýän bolsa senden näme diýär, gadan gitjek, işlejek. O gadyň pullary nirä gidýär? Türkmenistan koloniýa bolan üçin şo zatlar edilen nokta hazina ýok Türkmenistanda. Türkmeniň puly Russiýa gidýär. Belli bir söwdegarlar ýeneleriň üstü bilen aklap çykarýarlar ýa gönüş çykarýarlar. Ediş usullaryna bagly.
şoja şerlerine insurmaly taşlar. Indi ikinji meseleni hem aýdyp geçenekçi berdi. Manipulasiýa, halkyň mydam pikirini manipulasiýa edýändirler, ýa-ni mehemmelerin nemetişleri ýaly dolar yakyn wagtda bankda durjak diýişýär. Ine şolum halkyň hem gyzygyny düşürýär, hem azyk wagt tutýar olar üçin. Her bir edilen hereketde bular wagt tutup ömrüni uzatgyp oturandyrlar. Indi özüni jurist diýip bir tanadyan bir neme, biziň ýurtdaşymyň belden ýöne bir sahypa bar TikTokda. Şuna çelle neme Gражданский kodeks, ondan administrativ kodeks, Jinayet kodeks, ondan garat kodeksler bar, ene öyle madde var, beyle madde var diýip gurrun berýär. Şonuň gurrun bermeniň esas sebebi näme? Köküne seretseň Türkmenistanda kanun güýji nemesi, kanuny güýji bar. Yani kanun işleýär diýdi bolýar. Veya kodeks diýilen zat döwlet uruşlarynda kanundan çykyp gelýändir. Kanunam konstitusiýadan döreýändir. Düýp kanundan. Şonuň üçin konstitusiýony guruluş bar diýdikleri bolýar, ýani kanunyň güýji bar diýdikleri bolýar. Kodeksler okasa. Indi bu adam näme diýip görüň berýär arada biziň de imperiýa boýnolýa Rus imperiýasynyň 1981-de Türkmenistan basyp alanlygy barada. Ondan soň näme üçin gelenligi aýtdy. Gara demir ýol çekdiler, biziň üzümimizi aldylar, paxtamyzy aldylar, nebitimizi aldylar, gadymyz üçin geldiler diýip. O jol şer dogry. Ondan soň Soýetdam şöýtdi diýär, türkmenler hiç ýaşalyk etmedi diýär. Ýene de biziň gadymyzy daşadylar, ýygyny işlat bermediler diýär. Lokallat bermediler diýär, dağıtyrdylar diýär. Indi bir önemli neme de bar, bir nokta başlaýdy. Ene biziň aýdyňlanmady. Endi Gaýsy Atabaýew bardyr. Benim ýany ýol nemeleri, eňdeş ýoldaşlary. Gaýsy Atabaýew soňky döwür halk ortağa çykaryp bir özüniň nemesi, ýurtdaşynyň ýatlamasyny eden işlerini ortağa çykaryp başladylar. Indi Gaýsy Atabaýew näme diýär? Gaýsy Atabaýew hem diýär, öldürdi diýär Sowet Soýuz diýär. Ne zaşda öldürdi diýär. Ne zaşda öldüren onu Gaýsy Atabaýew. Gaýsy Atabaýew eňdeş ýoldaşlary häzirki Türkmenistany, ýani Türkmen topraklaryny erkin, öz erkli ýurt hökmünde gurmagy istediler. Şonuň üçin muny attılar, ýok etdiler. Hanmazary. Mazary näme üçin bärik Türkmenistanylar? Ýa nedir waya takyp? Biziň tanımayan juristlerimiz, jurnalistlerimiz, medpuwatçylarymyz, aýdyňlarymyz, edebiýatçylarymyz. Bu soňky öwrenýän nemäniň sistemanyň propagandaçylary, ol özüni şahyr, ýazyjy diýip öwrenler. Ine Göktepe barada ýazýan bir neme bardyr. Kitap, ýadyr işte adyny diýin. Bir näçe okudum men. Şo taýda da propaganda edýär. Ýa hakykaty ýazan öz adamlar bolar. Indi bir ýa-ni özüni jurist diýip tanıyan näme diýär? Soýet Rus imperiýasy ezdi diýär, koloniýa etdirdi. Ýöne diýär şu wagt bilen. Diýär döwlet ýoldaşlarymyz diýär, o zatlaryň farkyna baryp başladylar diýär, 9-njy maýa giden däldirler diýär da. O gitmedi Serdar ýa da atasy gitmedi. 9-njy maýa ýöne izinde 9-njy maýa ony sineden bolsaňyz Besmertni polk diýip rus dilinde ýazylan imperiýanyň eşigine gelýän çağaçyklary çykaryp bir giden dawar etdiler. Bir hili çelişki bolýar berde. Näme bu näme üçin öýdýär döwlet ýoldaşlary? Akly terrorlar imperiýanyň bir ezendigini basyp alandygyny diýär. Ýani ýurtda döwlet bar diýär, döwletimiz başynda diýär. Öz saýlan prezidentimiz bar diýär, liderimiz bar diýär. Şonu diýär, kaýly bolan diýip adamyň beýnisiniň astyna näme salýar-da, şo düşünjäň sokka. Endi bir ýöne bir ýanky jurist ýani ýüzlenýände Solzhenitsyn diýip bir Soýuz döwründe bir bolan, ýani Soýuzdan soň Russiýa döwründe. Şolum şonuň aletdi. Soýuz erwetdi, Stalin erwetdi. Ene şo. Ýöne şu wagtky üstündäki rejimi nemetmedi. Döwmedem, öwmedem.
Yani o bilendir yani dövmedi hiç ile. Näme üçin etdi? Solzhenitsyn edem Amerikada oturan yerinde şeýdi. KGB'nin proýekti. Ene protokol boýunça işleýärdi. Ene ýanky jurist ýanam şo protokol gaýtalýar. Solzhenitsyn'i eden ýoluny ýa oňa ettirilen nämäni protokol buňa detdirip otyrlar. Soň beýnäme halkyň pikirini manipulasiýa etmek diýmek. Näme üçin edýärler? Halkyň düşünjesi paş Rus imperiýaty döwründe, Soýuz döwründe erbet bolupdyr, şolar erbet bolupdyr diýip gaharyny şo döwre gönükdirjek bolýarlar. Edil häzirki rejim üstündäki sistemany üstünde saklamajak bolýarlar. Manipulasiýa nämäniň pikirleriň, düşünjeleriň ýönlendirmesi ýa da özlerine görärek ýönlendirjek bolýarlar halky. Ýa-ni özüni jurist diýip tanadýan sahypaly adam protokol mühemmeniň protokol boýunça ýani Muratlaryň protokol boýunça diýen bu mühemmeşliklerini bana adı Muratdyr. Anonim ýagdaýda öyle işleýärler da. Oğurluk edýärler, cinayet edýärler. Nämäniň ýanky jurist halkyna ziýan edýändir. Mühemmeniň protokolunu işledi. Mecbur etdiler, etmediler. Ol gyzyklandyran ok, jogap bermeli wagtda jogap bermeli bolýar. Ýaşyňyz ekilden geçdi, edenişiň ýüzde dur. Wagty geler, ol etdirdi, bol etdirdi, gol çekdirdi, näme etdi, batyş etdi, ýok o zatlar geçmeýär sen. Bütün halkyňa oýun pikirlerini, millionlaryň pikirini oýnajak bolup durdy. Mühemmeniň buyrugy ýa protokol boýunça. Onuň ýaly birinji mesele diýen gelin. Bu häzirki sistemadan hiç il reforma garaşmak, toprağınızdan izine gelmez, hazinanızdan döremez sizde, nevit garından. Ulan başka gider durur, hiç ili, ne olmarsan özüňem gün-günden ikmandalygyny köperler. Depordyň 5 ýyldan 1 ýyla geçer bole, ýurt dışında ýygardyň. İkinji meselede, şonuň ýalatlara manipulasiýa girmejek bolun, türkmenler akylly milletdir, pikirlerini, kritik myślerini edip bilýändir. O elbette Türkmenistan içinde bilgi yok. Ters bilgiler, yanlış bilgiler var. Önde ziyanlı bilgiler var. Yani yurt dışına çıkanlar okap bilýär, ýene edip bilýär. Tarihler bilgileri yerine otursanız sizin üstünüz näme oýnaljakdy, oýnalýandygyny ýa oýnap gelýändigini düşünip bilersiňiz. Bolýa yurtdaşlar Türkmen topraklaryny üçin jany ýananlar sag oturun, esen galyň. Bugünem şöýlerek geldim. Video çekmeli oldum. Ýene-de görüşeriz. Türkmenistandaky rejimiň halkyň üstüne edip gelýän oýunlaryny açmana dowam eder. Sag olun, sag oturun.